Türkmenistanda zähmet haklarynyň 10 göterim köpeldilmegi bilen edara kärhanalaryň iş ýerlerinden tutulýan tutumlaryň we ýygnalýan pullaryň möçleri hem ýene artdy diýip lewaply büdjetçileriň ençemesi aýdýar. Olar bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Geçen hepde Sevitin edara kärhanalarynyň tas ählisiniň işgärleri ýylyň ilkinji zähmet hakyny ellerine aldylar. Olar şonda aýlyklarynyň iş ýüzünde 10% däldi 5% ýokarlananlygyny bilip galdylar. Dip lewaply büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň tasdiklamagyna görä munyň sebäbi özlerinden tutulýan tutumlaryň we ýygnalýan pullaryň möçöriniň artdyrylmagy bilen baglanyşykly. Täze ýylyň ilkinji aýynda işgärleriň zähmet hakyndan 10 göterim girdeji salgyda alındy. Edara ýolbaşçylary munyň sebäbini düşündirmediler. Ýöne munyň ýylyň diňe ilkinji aýyna mahsusdygyny aýtdylar. Mundan ozal bu salgydyň möçöri aýlygyň 4 göterimine barabardy diýip lewaply büdjet işgäri bellidi. Mundan başga da işgärleriň aýlyk haklaryndan 2 göterimi pensiya fonduna, 3 göterimi saglyk ähtiýaçlandyryş şahadatnamasyna, 1 göterimi kärdeşler arkalaşyklaryna we ýene 1 göterimi ýaşlar guramasyna alyndy. Edara ýolbaşçylary işgärleriň aýlygyndan Gyzyl Ýarymay milli jemgyýeti üçinde 45 manat aldylar. Bu tutum geçen ýyl 30 manada barabardy. Şäheri awadanlaşdyrma üçin hem 15 manat ýygnadylar. Dip lewaply büdjet işgäri aýtdy. Azatlykda bu ýagdaýlar bilen lewabyň anyk haýsy edara kärhanalarynyň işgärleriniň ýüzbeýiz bolandygy barada takyk maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Türkmenistanda 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap büdjetden maliýeleşdirilýän edaralaryň, hojalyk hasaplaşygyndaky kärhanalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň işgärleriniň aýlyk zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň talip we diňleýiji haklarynyň möçörleri 10 göterim ýokarlandyryldy. Prezident Serdar Berdimuhammedow munyň halkyň hal ýagdaýyny, ýaşaýyş durmuş şertlerini hasty ýokarlandyrmak maksadyndan ugur alýandygyny aýtdy. Emma ýaşaýjylar bu çäräniň halkyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowlanmagyna hiç ýyly täsir ýetirmeýändigini, sebäbi 10 göterim goşundynyň ýyl-ýyldan gymmatlaýan durmuş we haritlar bilen bäsleşmekden ejiz gelýändigini aýdýarlar. Avtolog ýangyjyny öndürüp satýan Türkmenistanda dizel sowdasynda ýene-de bökdünçlikler döredi. Mari Türkmenawat gara ýolunyň ugrunda ýangyjyň diňe gün dizellerine satylmagy agyr ýük taşıyan avtologlaryň gatnawyny bökdüýär we olaryň ýene-de kerben bolup üýüşüp durmagyna getirýär. Liwap vilayatynyň Farap etrawyna barýan Mari Türkmenawat gara ýolundaky ýangyç beketlerinde dizel diňe gün dizellerine satylýar. Türkmen özbek serkedine barýan bu ýol ugrundaky ýagdaý barada Azatlyk habarçysy 15 fevralda şeýle maglumat berdi. Liwap vilayatynyň çäginden geçip gidýän daşary ýurtda ýük awtouloglary dizel ýangyjyny guýmakda kynçylyk çekýärler. Mari Türkmenawat gara ýolundan tä Farap gümrügine çelini 3 ýerde ýangyç bekedi bar. Solarda diňe gün dizine salýarky satylýar, gijilerine bolmaýar. Dizel ýangyjynyň esasy hyrydarlarynyň arasynda daşary ýurtlardan ýük taşap Türkmenistanyň giňişliginden geçýän we ýurdun öz içinde hereket edýän agyr awtologlar bar. Dizeliň diňe gündizki sagatlarda satylmagy olaryň işine uly täsir ýetirýär. Ýangyjy gutaryp gejelerini garaşmaly bolýan ýük ulaglarynyň uly kerwenleri ýollaryň gyralarynda we ýangyç beketleriniň golaýynda emele gelýär. Gije bu avtopritsepler gara ýoluň ugrunda daň atyp ýerden dokullary dizel beketlere gelýänçä nowat boýunça uzap durýarlar. Her gün ýagdaý seýle. Dip habarçymyz aýdýar. Bu aralykda şäheriň ýangyç beketlerinde yerli avtologlara dizel ýangyjy satylýar, nowatlar döresede uly bolmaýar. Emma her avtologa 100 litrden köp satylmaýar diýip habarçymyz dizel ýangyjynyň ýangy ýakynda arzanlandygyny hem belliýär. Öň 1 litri 1 manat 70 teňeden satylan dizeliň häzirki bahasy 1 litri 1 manada durýar. Emma ýangyjyň arzanlamagy bilen onuň hili hem ütgäpdir. Köp sürücü salyarkanyň arzanlanyny başta gaty begenipdi, emma dizel ýangyjynyň şili hem destini üýtgedi. Awtoulogyň tartyşy gowşady. Tüsse çykarýan turbodan ak tüsse köpeldi. Turbolar gün aşadan dykylýar, filtrlerde ak suwukluk toplanýar. Bu nasos hem zaýalaýar. Dip Türkmenawatly sürücü gurrun berdi.
Avtologlar üçin yanğıç gytçylygy ýurtda ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Dizeliň wagtal-wagtal gytylmagy we tas satuwdan aýrylmagy barada gözden bäri ýygyderli habar berilýär. Soňky gytçylyk barada fevralyň başynda habar berilipdi. Habarçylar şonda tutuş Liwap vilayetinde dizeliň tapdyrmaýanlygyny yerli sürüjilere ören çäkli möçberde satylýanlygyny ma'lum edipdi. Şonda yerli hünärmenler dizel gytçylygynyň yanğıja haridaryň köpelýän wagtynda onuň satuwda çäkli möçberde peýda bolýanlygy bilen baglydygyny aýdypdy. Türkmenawatda newti gaýtadan işleýän karhanalaryň biriniň wekili Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetleşikde Türkmenistanda her aý her bir vilayete deň möçberde yanğıç paýlanyp berilýändigini aýdypdy. Ol gündogor we günorta gündogor sebetlerden üstaşyr geçen halkara ýük ulaglarynyň Serhet ýakasynda ýerleşýän yanğıç bekatlaryna paýlanyp berilýän yanğyjyň epesli bölegini satyn alýanlygyny we çäkli möçberli bu yanğyjyň tiz gutarýanlygyny hem aýdypdy. Newi serişdelerini öndürüp satýan ýurdun hökümeti avtolog yanğyjynyň dowamly içerki gytçylygynyň sebäplerini resmi derejede düşündirmän gelýär. Şol bir wagtda hökümet newit eksportyny artdyrmak we öz giňişliginde halkara ýük gatnawyny östürmek planlaryny elan edýär. Resmi habarlara görä Türkmenistanda 2023-nji ýylyň dowamında jemi 5 million tonna golaýçy newit işlenipdir we ýurdun newti gaýtadan işleýän zawodlarynyň diňe birinde 429 000 tonna dizel öndürilipdir. Ukraina we Russiýa konfliktiň iki tarapyndaky iki ýurt hem 15-nji fevralda paraha dilatyň arasynda ölüme we yaralanmalara, maddi ýany sebäp bolan raketa we dron hüjümleriniň amala asyrlanlygyny habar berdi. Russiýanyň MiG-31 söwüş uçurlarynyň ýurt içindäki Haruhowa meýdançalaryndan asmana göterilenligi ma'lum bolandan soň Ukraina 15-nji fevralda ikinji gezek bütün ýurdy öz sınalýan howa hüjümi duýduruşlaryny elan etdi. Ukrainanyň Günnogor Kharkiv şehriniň häkimi Oleg Sinyakubov Rus terhetiniň golaýyna ýerleşýän Veliki Burlug owasyna öten akşam urulan Rus raketa zarbasynda ölenleriň sanynyň 5 adama ýetenligini aýtdy. Ol ilki 2 adamyň ölenligini habar beripdi. Yerli häkimiýetler Russiýanyň urukdurulýan S-300 raketalarynyň 2 gatly ýaşaýyş çaýyny we onuň gapdalynaky jaýa gelip uranlygyny aýtdylar. Häzirçe paraha dilatdan 5 adamyň öldürilenligi ma'lum. 74, 54 we 27 ýaşlaryndaky 3 aýal, 41 we 53 ýaşly 2 erkek kelek boldy diýip Sinyakubov Telegramda ýazdy. Kiýewiň Harward administrasiýasynyň başlygy Serhiy Popko şäheri nyşana alan raketalaryň ählisiniň urulyp gaçyrylanlygyny we ýerden 2 sagatdan urak dowam eden ilkinji howa hüjümi duýdurşundan soň ölenleriň bolmanlygyny aýtdy. Lwow şäher häkimi Andrey Sadavoy partlamalaryň bir näçe binanyň penjerelerini kulşok edenligini ýöne ölen adamyň ýokdugyny aýtdy. Zaporizhia şäheriniň häkimi Ivan Fedorov şäherde infrastruktura maksatly binalaryň urulanlygyny bir adamyň yaralananlygyny aýtdy. Ukraina goşunynyň howa gorawy Russiýanyň 15-nji fevralda amala aşyran soňky hüjümlerini Russiýa tarapyndan atylan 26 raketanyň 13-siniň urulyp gaçyrylanlygyny habar berdi. Şu aralykda Russiýanyň döwlet habar beriş serişdeleri Ukraina raketalarynyň Günwatar serhetden 30 kilometr uzaklykda ýerleşýän Belgorod şäherine bir sowda merkezine gelip uranlygyny habar berdiler. Belgorod şäheriniň häkimi Vyacheslav Gladkov adynyň 5 adamyň ölenligini, bir hüjümden düýpli maddi ýan çekilenligini aýtdy. Deslapky maglumatlara görä Belgorodda 5 adam şol hanyna bir çag öldü. 18 adam yaralandy. Olaryň 5-i çagalar. Tiýil kömek işgärleri pidalary lukmançylyk edaralaryna gidýär. Zerur kömekleriň ählisi bilen üpçün edilýär diýip Gladkov Telegramda ýazdy. Ziýan ýeten sowda merkezini görkezýän videolar sosial mediada paýlaşylýar. Russiýanyň Goranmak ministrligi howa goraw güýçleriniň Belgorod şäherine 14 sany Ukraina raketasyny urup ýykanlygyny aýtdy. Ministrlik pidalar ýa-da ýetki barada hiç bir zat aýtmady. Ukraina badabat garasy ýagdaýda tasdiklanyp bilinmeýän Rus beýanatlary barada hiç bir düşündiriş bermedi.